Ine şeytan vasvasa diýerleri mıdam senin maskara yolun geliyada, maskara etmek yolu bilen. Olaqan vasvasasının yolunun biri adamı bir zat kökü diye bir yol men peydamşın içinde diydiriye. Soňra zererlerin ýada salmaya. Öýünün bereketini ayırjağın ýadyna salmaya. Gül ýanak erheli ya ogluňuşok ya enata ya doňunjuk bolup ýaşap dururlaryň ýatdan çykarýa. Dünýäsiniň bereketi gidip, kabrynyň nury gidip, kıyamatyň nury gidip, iki dünýäň awara boljagyny ýadyna salmaya. Fakat şoň hakylyny bir zat ýadyna salýa, şeýtde berdi. Oham soňram o pakirde şoňa ağlansa, o zerer çekýärde, hay kenara geçip oham laqqyllap gülüp onu maskara etýärdi. Ajap men kefime men waswasama ağlandy dip. Niçe yaş gülýanyk oglanlar we işleýän ýerlerinde şeytanyň kefine ağlanyp agzy burnundan çykdylar. Daş ýerlerde işläp beren gülala türkmen oglanlar. Bir bolar bolmadyň kefine gidip nägadar bereketi gitdi bir tofar güllün owadyň oglanlar ba. Näjire abreyli enatası Allah Allah diýip geçen geliller ba. Şähere göçüp ýa owaň içinde bir bolar bolmaz bir bidirek boýdoşyň kefine ağlanyp imandan çykyp gitdiler. Näme diýip sen äriň sen täwil almaýan bolsa insan niýazy we mehabbete diýip başlaýardy. Halis şeytan başlaýardy. Sen äriňden mehabbet görüňak insan mehabbete niýazy waki diýip başlaýar. Soňra mehabbet görýärmiham. Ey cemaat, soňra mehabbet görýärmi? Ya bir bereketçilik görýärmi? Hudaýyň huzuruny girip namaz okuymadan galýärmi? Soňra oglaň şoğuny gözünden gaçmadanmy? Soňra uly günälere mubtala boljagyny ýada salmaýarmy? Soňra ölünçe günäden çykyp bilmejigini ýadyna salmaýarmy? İşte içkin qara yere girecek ve Allah'a cevap verecek. Onu ýada salmaýarmy? Bu kıyamet günü mahşer meydanına Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam ve beylik peygamberler ve hesap kitap onu ýada salmaýardy. Sen mehabbetini ýazynma diye. Aslında sen zindigiň ýok ki diýip maskara etip başlaýardy. Hamany ulukon hakly aýtyp duran ýalet diýerdi. Ya sen äriň şeýle diýe, ya sen zenanaň şeýle diýe. Oňa bir günah, haram zady ýadyna salyp hala işläp beren hem kary bolsun, hala hem saýasy bolsun, hala beýlik her ýerden bolsun. Gatnaşyp bereni bolsun. Bir peýdasy bamqa diýdirip bir ýaňa iltýe, oham şonu hilak edipdi, biýavrey edipdi, hay beýlek geçip gülüp durýardy. Şeytanyň edýän işi. Oham bir wagtda şu jürek bir pikri harap bolasa, Euzu billahi mineşşeytanirracim aysa koşup gider. La ilahe illallah. Çalasym aýtmasyn. La ilahe illallah, la ilahe illallah men tesbih sanaýan ýoň etmesin. La ilahe illallah. Bir haram zadyň mehabbeti ýüregine düşüpdir, çykaryp bilenak zindigiň içinde. Dermanlar aýdyp durulan görüriň. Haýyrlanyň bir nusxadan. Her günah bolsun, her bir bidirek zat bolsun, ýüregiňe düşýe, gowzap hadip ýürekden çykaryp bilmeseň inher. La ilahe illallah. Şu mana ben aýtmaly. Hudaýa senden başga çyn gowurýan zadym ýokdur diýip, şonu gowurmak ýüregiňden çykar. La ilahe illallah. Hudaýa senden başga ibadet etýänim ýok diýdigi-de, emma bir manasy senden başga çyn gowurýanym ýok diýdigi. Her zady gowursam Hudaý üçin gowurýan diýdigi. Ýene bir bar aýdyn.
bir günäge bir zady giýişipdir, aýyryp başarmasa, hawlukmanjyk otursun giýje ya günni zol pikirine gelýär-de. Şo pikirine gelenne la ilaha illallah. La ilaha illallah. İman kelimeni aýsyn hawlukmanjyk gursagy nurdan dolu bolar.